Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan ýene de topuň öz şäginden geçýän böleginiň soňlanyp barýanlygyny aýdýar. 11-nji aprelde Trend habar gurulugy Türkmen hökümetine salgylanyp Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjisiniň 214 kilometrlik Türkmen böleginiň guruluşynyň soňlanyp barýanlygyny habar berdi. Ýöne munyň bilen Türkmen tarapy taslamanyň öz şäginden geçýän böleginiň guruluşynyň tamamlanýanlygyny aýdyp ilkinji gedek çykyş etmeýär. Eýsem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gady geçirjisiniň Türkmen böleginiň guruluşy tamamlandymy? Tamamlanýarmy ýa-da inni tamamlanmalymy? Öňkü Sowet Soýuzyna girýän ýurtlaryň energiýa pudugyny bolup geçýän wakalary öwrenýän Postsowet giňişliginiň Nevitgaz monitoru adly elektron jurnalynyň soňky sanyny Top garjyşyklygy adly tesbirleme çap boldy. Makalanyň çap edilmegi Türkmenistanyň Çelyabinskiň Truboprokat zawody Rus kompaniýasyndan bahasy $219 milyon gowrak 214 kilometrlik trubo satyn almak boýunça ulalaşmagynyň ýa-da gabat geldi. Top garjyşyklygy ady bilen çap bolan tesbirlemede şeýle diýilýär. Türkmen häkimetleri taslamanyň Türkmenistanyň çäginden geçen 214 kilometrlik böleginiň guruluşyna 2015-nji ýylyň dekabrynda badalga berdi. Geçen ýylyň fevral aýynda taslamany ýerine ýetirýän kompaniýanyň ýolbaşçysy onuň Türkmen böleginiň guruluşynyň tamamlanandygyny habar berdi. Tapi Pipeline Company Limited kompaniýasynyň başlygy Muhammed Murat Amanow taslamanyň Owgan böleginiň guruluşyna girişlerini Euronews kanalyna beren interwýusynda taslamanyň Türkmen böleginiň guruluşynyň tamamlanynyny aýtdy. From 2015, we have done a lot of work in order to reach the current phase of the project. We've concluded our work in Turkmenistan and we now move to Taslamanyň häzirki tapgyryna ýetmek üçin biz 2015-nji ýyldan bäri köp iş bitirdik. Biz Türkmenistany öz işimiz jemledik. Inni biz Awganistana tüýşýäris. Diýip Amanow aýtdy. Türkmenistanyň topuň guruluşyna başlamak beýlede dursun. Onuň üçin turbolary heniz ýangy sargamagy türkmen siýasatynyň we ol ýerdäki maglumat gödäwçiliginden habarly adamlar üçin geň ýagdaý däl. Diýip top garjyşyklygy adly makalada aýdylýar. Geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan topuny niýetläp Saudy Arabistanynyň bahasy $40 milyon 35 kilometrden gowrak gady geçirji turbolaryny satyn alypdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Türkmenistan ýokunç däl keselleriň öňüniň alynmagyna goşan uly goşandy üçin bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň güwanamasy bilen syýlaglandy diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi habar berýär. Bu syýlag Aşgabatda bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň howandarlygynda geçirilen ýokunç däl keselleriň öňüni almak we olaryň garşysyna göreşmek atly ýokary derejeli Ýewropa maslahaty öz işini tamamlan güni ýagny 10-njy aprelde gowşuruldy. Türkmenistanyň hökümeti hemde bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň Ýewropa Seweti tarapyndan gurulan we 2 gün dowam eden maslahata daşary ýurt hünärmenleri, ýokary derejeli bilermenler, bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň Ýewropa Sewetiniň ýurtlaryndan lukmançylyk hemde ilmi edaralarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Türkmenistana bu ýokary syýlag biziň döwletimiziň ýokunç däl keselleriň öňüni almakda hemde sagdyn durmuş ýörelgesini bagyd etmekde güýçli we ýygyderli öňdeliginiň ikrarnamasynyň nişany hökmünde gowşuruldy diýilip resmi habarda bellenilýär. TDH-nyň maglumatynda Türkmenistanyň ýokunç däl keselleriň öňüniň alynmagyna çynlygy çemeleşýände hemde birnäçe ulgamlarda şol sanda alkogola we temmäke garşy göreşde uly üstünlükleri gadanandy aýdyldy. Şeýle-de alkogolly içkilere gödäwçilik etmek ulgamynda alkogol önümleriniň göni we gyýtaklaýyn mahabatlandyrylmagyny gadagan edýän hemde alkogol önümlerine salgyt salynmagyny hem öz üçin alýan aýgytly syýasy çäreleriň kabul edilmegi ýurtda alkogolly içkilerin sarp edilişiniň
düýplü peselmegine getirendigi bellenildi. 2013-nji ýylda Türkmenistanda temmäke garşy göreş hakynda iň düýpli, giň gerimli kanunlaryň biri kabul edildi. Kanunda göz öňüne tutulan çäreleriň amala aşyrylmagy uly ýaşly ilatyň arasynda çilimkeşligiň ýaýramagynyň tiz peselmegine 2013-nji ýyldan bäri 2 hisse azalmagyna getirdi diýilip maglumatda aýdylýar. Türkmenistanda çilim sewdasy 2016-njy ýylyň martynda doly döwlet monopoliýasyna geçirildi we şondan bäri ol döwlet dukanlarynda käte çäkli mukdarda satylýar, kätede satuwdan aýrylýar. Bu bolsa onuň hususy dukanlarda 2-3 hisse bahasyndan satylyp bir kanun gadanç etmegiň tas açyk çeşmesine öwrildi. Çilimden öň prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow nas sewdasyny hem gadagynlyk girizdi. Şu ýylyň başynda Türkmenistanda alkogol sewdasyny üzül kesil çäklendirjek täze kanun güýje girdi. 1-nji ýanwardan başlap ýurtda alkogol içkilerini otlarda, uçurlarda, ýolagçy gämilerinde we sport desgalarynda şeýlede milli bayramçylyk günlerinde satmak düýpden gadagyn edildi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi alkogola we çilime garşy girdilen bu gadagynçylyklaryň we gymmatçylyklaryň ýasama araklaryň we temmäki önümleriniň köpelmegine ýol açýandygyny we olaryň adam saglygyna wehim salýandygyny aýdýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radio sesiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmen paýtagtynyň iň gadymy un öwýän kombinatynda arasaçylyk şertleri berja edilmeýän gurallaryň täzelenmegine zerurlyk bar. Atamurat Niyazow köçesinde ýerleşýän un öwýän kombinatda doly hapaçylyk un ýere dökülýär. Soň işgärler tarapyndan basgylanyp tutuş gata ýaýraýar. Şol sanda hajatxanalara barýar. Pol süpürjiler bolsa uny ýerden ýygnap un gaplaryna taşlaýarlar. Näme üçin şeýle diýersiň diýilip sorulanda seh başlygy buyurdy diýip jogap berýär diýip karhananyň işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy we unyň ýere dökülmegine enzamlaryň könülüşip sandan çykmagynyň sebäp bolýanlygyny bellidi. Un öwýän karhanany we çörek öndürýän 2 zawody öz içine alýan karhana Atamurat Niyazow adyny götürýän köçede ýerleşýär. Şäheriň ýaşaýjylary karhanany un zawod diýip adlandyrýarlar. Azatlyk radiosu bu karhananyň özünden resmi kommentari we bu karhanada arasaçylyk düzgünleriniň berja edilişine degişli resmi maglumatlar alyp bilmedi. İşgärleriň sözlerine görä karhanada 1000den gowrak adam işleýär. Olar çiğ maly kabul etmekden başlap taýýar çöregi we un önümlerini öndürmek ýaly işlerde zähmet çekerler. Un öwýän kombinat tekniki we beýleki taraplardan könülüşdi. Bu 10 gatly jaýdan ibarat beýik bir bina. Ol ýerde elevator we 130 tonnalyk önüm saklanýan binalar hem ýerleşýär. 2 bina we üstesine degirmen döwlegenlik ýagdaýynda diýip Azatlyk habarçylarynyň biri aýdýar. Karhana geçen asyryň 1-nji ýarymynda gurulyp 1948-nji ýylyň ýer titremesinden soň dikeldilipdi. Türkmenistanda iradyň aglawy bölüginiň azy üçünçüligini çörek tutýar. Soňky 1 ýyldan gowrak döwrüň dowamında ýurdun ilaty döwlet dukanlarynda satylýan çöregiň we unyň gytçylygyna duçar boldy. Şu gün döwletiň gözegçiligindäki dukanlarda çörek resmi taýdan ketkitlenen bahadan her buhankasy 1 manatdan satylýar. Aşgabatyň bazarlaryndaky öý çöreginiň bahasy hiline we ululugyna görä 2-3 manat we 5-6 manat aralygynda satylýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.